Salam. Salam. Siz berde keliňiz. Hawa men berdim. Siz şol lukmanyňyzdan? Hawa. Men şol usaglan. Siz kafede garaşmalanmaňyz? Men de kafede garaşdym. Keň garaşyp oturdum, ana Skechers gördüm de Skechers'e gelaydım. Gowtada köşer getdir. Birinji sefer öýren lukmanyň şeýt garaşdyrýanlaryny. Ýür, şölle seňle. Näme ol? Вообще-то hal ýerak gelýän inserdim böyle var aýan gyşykpasaň bilýän Skechers'in köşüne geýmersen, şöyle artifisiýski gowul kütýän. Onuň gelýän mar biraz küýkräk mi näme sen ogurgan mı rawan mı näme? O poçkalan bu işlerine koydun aşağılarının goýugy näme goýu? O bunun stana da yara çıkıptır o. Şu adam organizminde virüs bolýar bilýän ana şondan çıkdy şu yaralar. O ýüzüňe ýygyrt bar wa näme marşin kalan ýöne bunun aşağına etip durýarmy näme düşünmedim de. Sen gowsy var ali şeýle al wagtynda men sana durmuşa çykyp biljek. Ýa-ni çekençiligim var sen bilýän. Düşündüm. Näme? Indi menem diňlen gitmän kendim. Bolýar, bilmeýän. Siz Lukman bolsaňyz, menem usaglan. Ýebra Ramon detdim. Hawa. Sen ýüzüňdäki ina şu näme diýilýärmi? Şpaklyovka. Hawa. Katta kalın çalpsyňyz. Özüm iň arzan dişow şpaklyovkadan çalpsyňyz. Soň ol jaýryga çýar soň düşünýärmi? Kirpiň näme? Biziň öýümizin öwündäki naviýasiýaly. Akaşyňyz näme? Köz bilen çygylan ýaly gitdiňiz. Durnaňyz näme? Men işlemdi. O işleýän şpatylym bar. Şolar ýaly. Wapçy maňa laýyk dersin. Soňçy. Dur bermän. Näme? Seni de şan çekemçilik var eken. Meni de şan çekemçilik var. Beni de. Münafik. Идеальных людей нет. Дочка, oui, девушка. Alacak, salça salacak.